Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Coca-Cola Türkmenistan kärhanasynyň öz önümçülügini besedip önümçülükde işleýän soňky işgärleriniň işden boşadylýandygyny Azatlyk Radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri aýdýarlar. Azatlygyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran paýtagtdaky bu çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, Coca-Cola Türkmenistan kärhanasynda göndön-göni önümçülükde işleýän işgärler işden boşadyldy. İş önümçülük ýerinde işleýänleri birem işden boşadypdylar. Häzir hasaplaşyk we sklat ýagny ammar bölüminde işleýänleri hem işden boşadýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Beýleki tarapdan Türkmenistandaky Coca-Cola gaplama kärhanasyny eýleýän Türkiýedäki Coca-Cola içecek kampaniýasy Türkmenistandaky Coca-Cola kärhanasynyň yapylmagyň öň ýanynda da barada soňky hepdelerde çykan habarlary reddedip ýörite beýanat bilen çykyş etdi. Türkmenistandaky kärhananyň işi baradaky çykan habarlar dogry däl we olar hakyky ýagdaýy şöhlelendirmeýär. Biz Türkmenistandaky işimizi dowam etdirýäris. Coca-Cola içecek Türkmenistan kärhanasy arasy we gazly suwlary öndürýär we olary satyş üçin paýlaýar. Aşgabatdaky kärhanamyzda göndön-göni 300 adam işleýär diýilip, Coca-Cola içecek kampaniýasynyň Azatlyk Radiosyna e-mail arkaly uradan resmi beýanatynda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Coca-Cola içecek kampaniýasynyň jogapkar wekili Aleksandra Akkerman 5 dekabrda telefon arkaly beren maglumatynda kampaniýanyň Türkmenistanda milli pul birligi ýagny manady daşary ýurt valutasyna konvertasiýa etmekde käbir kynçylyklary başdan geçirýändigine, munyň bilen baglanşykly Coca-Cola içkileriniň önümçülüginiň wagtal togtadylýandygyny ýöne kärhananyň öz işini dolu duruzmak barada asla hiç ýyly gurrun edilmeýändigini aýtdy. Mundan başga Coca-Cola içecek kampaniýasynyň başga bir näçe resmisi Türkmenistandaky kärhanada işgärleriň işden boşadylýandygy barada häzirlikçe özlerinde anyk hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny we bu mesele bilen özleriniň hem gyzyklanjakdygyny bellediler. Geçen ay Türkmenistanda Coca-Cola kampaniýasynyň önümleriniň diňe seýrek sowdany kotlarynda tapdyrýandygy we olaryň bahasynyň 2 käbir ýerlerde 3 esse gymmatlandygy ma'lum boldy. 5 dekabrda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatyň Bagtyarlyk sowda merkezindäki Şahada markete we Berkararlyk sowda merkezindäki Kämil markete barp gören çeşmesi bu ýerde yerli Coca-Cola önümleriniň asla satylmaýandygyny gurrun berdi. Olaryň hiç bir ýerinde de yerli Coca-Cola önümleri ýok. Ol ýerde Dubaýda öndürilen we gaplanan Coca-Cola önümleri bardy. Olar 6 manat 60 tengeden satylýar. Öň 1,5 litrlik gawa gaplanan Coca-Cola önümleriniň bahasy 4 manada barady. Satyjynyň sözlerine görä, bu içki soňky gezek mundan bir hepde öň getirilipdir. Emma ol desine satylyp gutorylypdyr. Onuň getirilmeginiň belli bir wagty ýok we mundan beýlegem getirilip getirilmejekdigi asla ma'lum däl. Dip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýeri gelenine ýatlasak 1998-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň çäňine hereket edýän Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasy şu ýyl Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi halkara himayetkäri bolupdy. Ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary tamamlanandan soň has takygy noýabr aýynyň başlaryna Türkmenistanyň hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýurdun özünde öndürilen arasy we gazly suwlar bilen bir hatarda Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasynyň önümleri hem gymmatlapdy.